Aý, akja kepderimdir meň akja kepderim. Uçar ganatymdyr meň uçar ganatym. Gyratym girse meýdana, gel meýdana. Aý, barsa parlaýa, arlaýa. Aý, barsa arlaýa, arlaýa. Aý gyrat meni Çandybile Sen ýetir, sen ýetir. Ýetirip duran bir täzeje bir ulagyň bolsa, heý, seniňem-ä ýeri bolýar-da. Uçar ganatymdyr bi, uçar ganatym. Waý-eý, uçar ganatymdyr bi diýemem, bir begenip, guwanyp sürseň, täzeje bolsa, waý, günüňe ýanaýyn-a seniň. Aý gyratym, şu görüň sesiňi bir eşitmäli. Hormatly ildeşler, üns beriň! Siziň awtoulag utmaga mümkinçiligiňiz bar. Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 25 ýyllyk toýy mynasybetli paýtagtymyzdaky Berkarar söwda merkezinde baýramçylyk Şulam öz ulagyndan habary ýogaý, iliň zadyna at dakan bolup. Utuşda lotereýanyň hem eýesi bolýaňyz. Belki, siziň nesibäňizden awtoulag çykar. Mähriban Aý şo ildeşler, taýda öz ulagdan nesibäňize dag tarap ýasap ädim goýlanam ätmäli. bolsa, Mähriban maňa ildeşler, ýetdiresi öz ýok-laý. nesibäňize tarap ädim Ol-a ätmäli. ulag eken, Awtoulag utmaga howlugyň. täzeje tigirem ýetdiresi ýok. Kaka haçan äberýäňizaý maňa tigiri? Ýa ýene-de soňa goýduňyzmy? Äberjek diýdim-ä oglum, äbererin. Bäşligim elä ýetende äberjek diýdiňiz-ä. Sen bar-a, bäşligiňi ýüze ýetir, ondan has gowusyny alyp bererin oglum. Müňe ýetse-de äberesiňiz ýok-aý, öň pökgi äberjek diýdiňiz, şeýtdiňiz. Azat, häzir nä barýan dost? Şuwa duralga ýetdim. Hawa. Aý hawa-laý, ulag alyp bolmady-a dost. Wah, näsini aýdýaň? Kakam turuz bilmedi. Howlugyň mähriban ildeşler, nesibäňiz size garaşýar. Awtoulag. Agyz, öý goşlaram-a barmy şu utuklaryň Iň arasynda? bolmanda welosiped awtor. El telefonam barmyka? Iki petek alaý. Birine awtoulag, birine-de. Sowadyjymyz täzeläp bolaýsa, kemem bolmazdy. Ikinjisine-de telewizor utsak. Bäş petekde alsam, bolmanda bir-ä otur. Awtoulag. Hökman awtoulag utaryn. Salam, men şuny alaýyn. Hany. Aha, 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 aha. Boldy. Ine, şu utuş peteklerinden siziň pikiriňizçe haýsy utar diýýän bolsaňyz, şony saýlap alaýyň. Baş üstüne. Menem şuny alaýyn. Şunumy? Hawa. Boldy. Indi Garaşsyzlygymyzyň toýuny toýlanjak güni nesip bolsa size edil şu ýerde garaşýan. Sagat näçede geçilerkä? Irden sagat on. Üstüni arzuw edýän. Bolýar, sag bol. Sag bol. Dost, armyda? Bar bol dost. Seň-ä ýaman gowy işiň, gowy işiň bar, a? O näme diýdiň maňa? Meň aýtjak bolýanym, bu petekleň haýsyny utup, haýsyny utmaýanyny-a sen bilýän bolmaly. Dost, bu petekleň haýsyny utup, haýsyny utmajagy diňe nesip işi. Ýok, nesip işdigini menem bilýän. Ýöne menem häzir bir peteklik söwda edip geljek. Etseň baş üstüne. Çegiňi alyp gel, petek bermek meň bilen. Batyr, petek berersiň, ýöne utýanjany berersiň-ä. Rahym, saňa utýan petek gerekmi? Onda o çykalgany görýäňmi? Ana, şo taýda diňe utýan petekler berilýär. Meň peteklem utmaýan petek. Çyndanammy? Hawa. Onda men gowusy bar-a. O çykalgadan jygalaýaryn petegi. Bolýar, bar şu taýdan. Neme, ýok, siz ýalňyş düşündiňiz. Bu petekleň haýsyny utup, haýsyny utmaýanyny biz bilemzok. Ýöne ýaňky dostum bilen oýun etdik-le birazjyk. Hä, şeýledir, şeýledir. Şu çek bilen onda ol çykalgadanam alyp bolýarmy? Hawa. Hä, onda men gowusy o çykalgadan alaýyn. Rahman, öňi-soňy sen muny münüp ýören wagtyňdan iýdip ýören wagtyň kän. Şoň üçinem beýdip azara galandan pyýadalap gideniň aňsat dälmi? Indi şuny duralga çenli şeýdip gidenden bir gyrada goýup gideňde-de hiç kim alasy ýok şuny. Kimiň beýdip görgüsini görüp iýdip ýöresi geler öýdýäň? Ýa özi gaçyp gider öýtseň, gazyk kakyp daňyp goýaýaly. Hä, göwnüýetmezçilik ediber. Töweregiňde ulagly ýigitler eýläk-beýläk geçip ýörse, saňa-da aňsat däldir meň ýanymda. Bolmasa, yzrakda idaýyn munymy? Hä, meni öýkeledipjik gürlemez ýaly etjek bolýaň, şeýlemi? Rahman, men o zatlara ähmiýet berýänimi ýa bermeýänimi seň özüň gowy bilýäň. Sen ulagly bol ýa pyýada bol, oňam bildirýän zady ýok. Ýöne şeýdip tigriň döwlen wagty seň şähdiň bolanok, şoňa gynanýan men. Maňa seň şähdaçyklygyň, alçaklygyň gerek, şonda meňem göwnüm açylýar. Şähdiňi açasyň gelýän bolsa, şuňa seret-de, gülüber. Nemeraý Perhat kaka, kakam dogrudanam bäşim köpeltseň tigir alyp bererimkä? Aý hawa şeýdäý jigim, oňarýaň berekella. Eşitmediňmi sen meni Perhat kaka, kakam dogrudanam bäşim köpeltseň tigir alyp bererimkä diýen. Hum. Ýa bolmasa tigirem gerek däl, pökgi alyp ber diýäýsemmikäm? Şeý diýsem alyp berer-ä, hä? Hä, şeýlemi? Berekella jigim. Diňlemesem diňlemäň hiç, okuw pulumy ýygnap. Hä, tapdym! Aý, şu oglanyňam teker sürjek bolşuny men-ä haýranam ýüzýäs. Haçan görseň görüden ýaly ýitip ýör how şuny. Şeýle-dämi oglum? Haýran galaýyn muny. Gyýw, uly gürläp bizi bir ýolda goýaýma. Biziňem entek nirelerde galjagymyz belli däl. Eje agzyňdan haýyr açsana, söz diýlen zadyň güýji bar diýýärler. Aý, ejem ogly. Mydyr-mydyr mydyr edip, sözüň güýjüni näme bilýäň sen? Şu meň gyratymy, ak guşumy, hiç bir güýç, ol-a sözüň güýji eken, hiç bir güýjem şu ýolda galdyryp bilmez. Aýdýan-a, ho, mydyr-mydyr et, siz münseňiz şuň ýaly bolýa-da şu. Hä, indi ýene biz günäkär-ä? Biz günäkär. Muňa seret. Bi, men saňa näçe gezek diýen, şu ulagyňy täzele, täzele diýip. Gyz, adamlar bar, aýda bir ulag münüp ýör, aýda täzeläp ýörler. Sen bolsa şunyňa ýapyşan ýaly, ak guşum, ak guşum diýen bol. Men täzelemeýän, ho, bu meň atamdan galan ulag. Atam kakama berdi, kakam maňa berdi. Menem nesip bolsa ogluма bererin-ä. Hawa dämi oglum? Sen näme başyňa ýakaňok? Gerek dämi ulag saňa? Aý, ýöreýän ulag bolsa-ha gerek-de welin. Ýöreýän ulag bolsa gerek, ýöreýän ulag bolsa geçi giriň onda, bolýar. Hany. Ýör oglum, ýör. Hä, nirä barýaň, nirä barýaň? Hä? Yzyna it it itikleýän diýýän-ow men-ow. Näme yzyna geç diýseň bizem yzyna geç. Ýör oglum itmeli bolsa iteli ýör hany. Otlamadan sürüp bolmaz-a muny. Hany itdiň-dä. Gatyrak, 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 gatyrak itikläň kynmy şol. Sen-ä muny bejeräýdiň-aý dostum. Wah, nädeýin, bolmady-da. Boldurasy gelmedi diýsene. Wah, çynym how, jan etdim menem. Men diýýän. Bolmasa, kakaňa ýene bir gezek haýyş edäýsene. Ogulsyň-da, ýalbaryp dursaň dözmez-laý. Synanyşyp görseň nädýä? Bilýäň-ä, gaty gaharyny getirdim. Aýda-ýylda bir gezek haýyş etdi ulag ýuwup geläý diýip. Menem Näzigiň ýanyna gidip, hem-ä giç, hemem çyr-çyrşak edip eltdim-dä ulagy. Ýene-de kakam maňa dözenok-ow. Hiç haçan ulag berjek däl diýenok, ýöne şeýdeniň üçin bir hepdeläp saňa ulag ýok diýýär. A bolýa-da bir hepde boljak bolsa bary-ýogy. Bolarmaý. Ulag maňa ertir gerek-ow, bir hepdeden gerek däl. Ertir Näzigiň ýaş toýy. Dogry, dogry. Aý ýöne Azat, öz başyňa bir ulag-a gerek-laý dos. We ýogsa-da, sen Berkarar söwda merkezindäki utuşly lotereý barada eşitdiňmi? Ýok, eşdemok. Eşdeňokmy şony? Diňle, Berkarara barýaň. Bäh, öz-ä gowy bir zat eken. Aý näme, menem şony aýdýan-da, nesibämizde bolsa näme. Dogry aýdýaň. Maňlaýymyzy synap göreli. Maňlaýymyz-a erbet bolmaly däl-how. Hawa, hawa. Maňlaýyňdan ýer aýasaly ugrady sen. Alýo, how eje? Oglum, nirde sen? Şu wagt öýe barýan eje, how näme boldy? Öýe gelýän bolsaň, meni dükana gidip ozi alyp geläý diýjekdim. Eje, men şäherde gitmeli bolýan, şu taýdan getirsem bolar-a? Bolar oglum, bolar. Özüňe ylaýygyny eden söz-ow. Bolýa eje, bor. Ýarym kile mesge, iki kile alma, onsoňam bu bary bir 30 manat töwerek bolaýýamy? Berkararda-da maňa 50 manatlyk söwda etseň, utuşly petek berilýär. Beh, galanyny näme etsemkä? Gelneje men-ä şähere barýan. Ejem Berkarara ugratdy. Size-de gerekli zat bar diýip, soramana geläýdim. Wiý, şeýlemi? Şun-a oňaraýdyň. Häzir garaş, Rahman. Bir kile süýji bilen bir kile köke getiräý. Bolýa genje, arkaýyn boluň. Wiý, Rahman, ýagam almalydy. Dur, häzir men saňa pul bereýin. Ýeteremli, genje. O nähili ýetýär? Ýalňyş hasaplapdyryn, genje. Ýag almaly diýdiňiz dämi, genje? Hawa. Arkaýyn boluň. Mal tapan dälsiň-dä sen? Tapamok, bu meň öz hazynam. Aý goýa, şunça baýlygy özüň topladyňmy? Hawa, özüm ýygdym. Köp berip. Azam däl. Ýer onsoň sen bunça baýlygy näme almakçy? Mekdebe gatnarýan ulagja aljak bolýan dälsiň sen? Ulag düşermi näme şuňa? Aý, düşmese-de toplaberseň ahyrsoň-a düşer. Aý onda bolmaýa. Aý men muny sowmaly bolýan-a. Pökgi almaly. Hä, şeýlemi? Aý, pökgi alybilseň nä az zatmy? Menem edil sen ýalykam şeýdip pul ýygnap pökgi alypdym. Dogrudanam, a sen gowy pökgi saýlabilýäňmi? Hä, sen bile gideli diýjek bolýaňmy? Gitdikmi onda? Gitdik! Utuşly lotereýanyň geçirilýänden habaryňyz barmy? Jigim, a sen şundanam gowy pökgi ýa-da futbolçylaryň egin-eşiklerini utasyň gelýärmi? A meň pulum ulag utmana ýetenokmy? Oho, jigimjan, seň-ä gara çynyň-ow. Onsoň sen ulag sürüp bilýäňmi? Ýok, kakam sürüp bilýär. Men ony kakama berjek. Siz ters düşündiňiz. Ol maňa kakam diýjek bolanok. Wiý, kakam diýjek bolýar, ýöne maňa kaka diýenok. Neme, meň diýjek bolýanym, men muň kakasy däl, bu meň jigim, kakamyň ogly. Wiý, neme, kakamyň oglunyň ogly, ikimiziň agymyz dogan-da. Wiý, ýene bolmady-da. Agymyzam dogan däl-de, kakamyz Ýo, dur intäk. Kakamyzam dogan däl. Muň kakasy meň kakamyň ogly. Menem şuň kakasynyň kakasynyň ogly. Men şuň kakasy däl-dä. Me jigim, ana hol daýy saňa utuşly petek berer.